Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Musulman doğanımız soraptır. Pirim senden medet deyilmegi şirke giriyar mukadiptir. Musulman doğanlar medet demek Arapça söz, yardım, gollog, kömek demek. Kur'an ve sünnete göre, ahl-i sünnet akidasına göre ölüp giden pirlerden, velilerden, peygamberlerden medet dilemek, kömek dilemek, yardım dilemek, olara uzaktan yüzlenip olara yalvarmak musulman doğanlar şirk hesaplanıyor. Çünkü musulman doğanlar ölülere kömek et, yardım et, yetişevori, oravori deyip yüzlenen kişi özü bilip ya da bilmen ol kişileri Allah Teala denediği olya. Ol kişilere ibadet ettiği olya ve Allah ve Resulünün ruhsat vermedik zadını, Kur'an ve sünnette bize öğretmedik zadını dine koşup doğru hesapladığı olya, ol olsa musulman doğanlar bidgat olya. Ve bu hareket musulman doğanlar ölülere yalvarmak, ölülerden kömek soramak, olara yüzlenmek bizden önki ümmetlerin doğru yoldan azmağına sebep olan iştir. Hatta şun kunna Hristiyanlar häzirem öz işlerini, öz itiqatlaryna göre öň ýaşap geçen, öz düşüncelerine göre weli hesaplayan, pir hesaplayan kişilerine yalvarýarlar. Svetoy Valentin diýe, Svetoy Plan diýe, hatta kiliselerine olaryň suratlaryny asýarlar. Käbir Hristiyanlar öz öýlerine şol kişilerin suratlaryny asýarlar. We bereketin piri, söýgüň piri, rızkyň piri diýip öz batyllanşlary bar. Olara yalvarýarlar, olara sığynýarlar. Özüne musulman diýip gezip ýören toparlaryň içinde şiğalar we dogry ýoldan azan kişiler, toparlar. Olar hem Allah Teala yalvarmaly ýerine meded ya Ali, meded ya Husayn, meded ya Hasan, meded ya Fatıma diýip ähli beýte yalvarýarlar. Hatta şiğalaryň has öte geçenler näme diýerler? Allah Teala gön yalvarmaly däl, şulaň üstünden Allah yalvarmaly diýerler. Çünkü gön yalvarsaň näme sen dileň kabul bolmaýa, sen günahkar adam, gön yalvaryp bilmersiň, gön dilek edip bilmersiň. Şulaň üstünden yalvarmaly, şular aracy edinmeli diýerler. Hatta has özüni ýitirenler näme diýär? Şo ya Ali diýdiň diýär, şo Allah yalvardyň diýär. Nauzubillah. Biziň içimizde musulman doğanlar bu düşünjäni kim ýaýra diýär? Özüne sofi, tarikatçy diýip ýören kişiler, pire gol bermeli diýip ýören kişiler agla we böleg biziň halkymyzyň içinde şul batyl düşünjäni ýaýra diýerler. Kur'an we sünnetten, sahabelerden, 4 mezhep imamymyzdan hiç hili delili bolmaýan zatdyr. Dogry ýoldan azmakdyr. Hristiýanlaryň edýän işidir, şiğalaryň edýän işidir musulman doğanlar. Äge bolun kimde kim şey diýip ölüp gidenlere yüzlenip şolary yalvaryp gezip ýören bolsa şirk koşdygy bolýar. Eger toba etmän ölse bagşlanmaýa, namaz okap ýören bolsa namazam puç boljak, haja giden bolsa hajam puç boljak. We şu meselede içinde şüphe göterip ýören doganlarymyz bar. Şol bidgatçy molla ahunlardan täsirlenip şey diýip dile getse wasile edindigimi kädip gezip ýören doganlarymyz bar. Mundan öň ölüp giden pirleri, welileri kömege çagyryp ýardam dilemek şirkmi diýip bir musulman doganymyz sorapdy. Şoňa şu meseleni giňişlerini düşündirip sesli jogap berdik musulman doganlar. Kimin kellesinde şu mesele değişli soraw jogap häzirem bar bolsa, häzirem şüphesi bar bolsa, şol giňişlerin jogabymyzy dinläp bilerler musulman doganlar. Allah Teala bizi şirkden, hurafatdan, bidgatdan gorasyn. Alhamdulillahi rabbil alamin.